Sonra kemmeler hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahman Serdaramyzyň Türkmen Tekstil Expo 2026 atly halkara ser ýarmarkatynyjlara iýilen gutlagyny ulun süren diňlediler. Gutlagda notalşýaly her iki döwürde dokma puwdagyny ösdürmekde, halkymyzyň milli mirasyna asyrly däp desuraryny we şeperçilik ýöreglerini döwraba tehnologiýalar, innovasiýon ösüş bilen saglaşykly utgaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Bu içemeleşme Türkmen dokma önümlerinin milli öl boşluğunu saklamağa, olaryň şeperçilik kymmatyny hassa baýlaşdyrmaga hem-de halkara bazarlarda beýsişe okuyup bolýan ýokurlandyrmaga ýardam edýär. Arkadaly Gahman Serdarymyz halkara ser ýarmarkanyň işiniň netijeli geçjekdigini, ýurdumyzyň dokma senagatyny mundan meýlekde ösdürmäge, halkara hyzmatdaşlygyny hassa pogturlandyrmaga münasip goşunt goşjokdygyny anlamallardy. Berqara döwletiň täze ýamyna galkyny döwrüne milli ykdysadymyzyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolan dokma senagatyna giň gerimli özgertmeler amala asyrlýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahman Arkadamyň başlygy başlanan özgertmeler syýasatynyň her iki döwürde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahman Serdaramyň başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirmek bilen puwdagyň maddi enjam bilen binýady iýligidäli kämilleşdirilýär hem-de oňa öňdawarajy tejribeler ornaşdyrylýar. Munyň özi ýurdumyzyň dokma kärhanalarynyň dünýä bazaryna uly gyzyklanma eýi bolan ýokary hilli ekologiýadan arasa önümleri öndürmekleri üçin möhüm binýatdyr. Ýurdumyzyň amatly toprak gowa şertleri dünýä bazaryna uly segibilýän orta we inçe süýümli paýtany senaat meşwerine gaýtadan işlemäge giň mümkinçilikleri döredýär. Puwda üçin möhüm çiğmal bolan paýtanyň döwlet satyn alyş narhlarynyň ýokurlandyrmagy, owa hojalyk önümlerini öňürjiler üçin döredilýän amatly şertler dokma senatynyň önümçiliginiň görnüş we meşwer wagtda hassa artmagyny şertlendirýär. Serga Türkmenistanyň dokma senaty ministriniň garamagyndaky kärhanalaryň senaçylar we telekançylar birleşmesiniň Uýgurda iş alyp barýan agdalarynyň daşary ýurtlardan dokma enjamlaryny dokma senaty üçin boýag we kimiki serişdeleri, çiğmal gaplagy we önümçilik serişdelerini öňürji, üpşin edejek kampaniýalaryň ýüze goly diýwarlyklaryna gatnaşýar. Dokma senaty ministriniň diýwarlygyna bir podokda ýetilen sepketler giňden beýan edilýär. Garaşçylyk ýyllaryna ýurdumyzda öňdawarajy tehnologik enjamlar ornaşdyrylan döwrewap dokma kärhanalary guruldy. Hereket edýän iri dokma toplumlary, paýtygyrjy we tikinçilik kärhanalary, piýläni gaýtadan işleýän kärhanalar, aýakap kärhanalary, ekologiýadan arasa çiğmallardan ýokary hil önümleri öňürip, döwletimiziň eksport mümkinçiliklerini hassa artmagyna münasip goşunt goşýarlar. Ýakynda ýurdumyzyň piýleçi kärneçleri 2100 tonadan gowrak piýle taýýarlap, şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berja etdiler. Munyň özi owa hojalyk önümlerini öňürjileri howatlandyrmak, puwdagy ösdürmek boýunça durmuşa geçirilýän toplumlaryň özgertmeleriň oňy netije berýänini görkezýän nowata wakadyr. Ýurdumyzyň değişli urda gazananlaryny we geljegi uly ugurlaryny şekllendirýän bir forum, dünýäniň dokma senagatyna döwrewap tehnologiýalary we täzelikleri, moda meýillerini görkezmek we ulgamda daşary ýurtly kärdeşleri özara behwitli we uzak möhletliň hyzmatdaşlyga çağırmak üçin ajaýyp meýdan çaýgyrly. Puwdaga ärt uly maýa goýun serişdeleri gönükdirilip, döwrüň ösen talaplaryna laýyk gelýän her iki zamanyň iň kämil enjamlary bilen üpşin edilen täze dokma toplumlary, haly kärhanalary gurulyp bolanmagy berilýär. Şu gedek geçirilýän sergem ykdysady taýdan kuwatly döwlet hökümine dünýä ýüzünde öňdäki ornary eýilýän. Şol sanda dokma senagatyna ösen Türkmenistanyň gazanan üstünliklerini görkezdi. Ýurdumyzyň dokma senagatyny batyl depkinler bilen ösdürmeň strategiýasyny we ulgamda halkara hyzmatdaşlygynyň berkidilmegine, döwrewap enjamlary öňürjiler bilen ýakyn hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagyna, täze tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrmagyna möhüm orun berilýär. Şonuň üçin hem däze ugurlan her ýyl geçirilýän dokma sergilerine daşary ýurtly gatnaşylar ilkinji nowatda işiň aýratynany hem-de türkmen kärhanalarynyň isleglerini nazara almak bilen öz täzeliklerini gatnaşýarlar. Şu gedekki gözden geçirilir, milli dokma puwdagynyň öz boşlugy beýanydyr. Oňa fin edip puwdagyň özüji, içerki bazaryň ýagdaýy, ýurdumyzyň önüm öňürjileriniň eksport mümkinçilikleri bilen tanışmak bolýar. Arkadaly Gahman Serdaramyň parasatly başçylygyna daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öňürmek, owa hojalygyny gaýtadan işleýän önümçiligi ösdürmek we
türkmen iqtisadiyyati üçin täze senat uğurlaryny ödöretmek boýunça ýaýwanlarylan giň başarly işler netijesinde ýurdumyzda çykarylýan uly söýden peýdalanýan BSS'ge okuyuply önümleriň sanawy barha giňelýär. Gözden geçirilişde hödürlenýän ýurdumyzyň dokma senatynyň täze önümleri munyň aýdyn sultnamasydyr. Dünýä iqtisadiýetinde bolup geçýän esasy özgörüşlikleri nazara almakdan Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny durmuş iqtisadatydan ösürmek maksatnamasy işlenip taýýarlandy. Bu maksatnama milli iqtisadiýetimiň BSS'e okuyuplygyny pogtalandyrmaga, ilatamyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirlendir. Şunda eksport uğurly hemde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan, ýokary netijeli hemde ekologiýadan arasy önümçilikleri ödöretmäge, ähli produktlara, innovasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmaga we olary teknik taýdan täzeden injanlaşdyrmaga aýratyn ünsürlýär. Bazar gatnaşyklaryny dokma produktlaryna telekeçiligi ösürmek möhüm uğur bolup durýar. Onda iqtisadiýetin hususy ulgamyna kiçi, orta we iri senat kärhanalarynyň ýüllerçetini hemde daşary ýurt we bilelikdäki kärhanalary paýdarlar jemgyýetlerini ödöretmek gödöňde tutulýar. Olaryň ählisi ýurdumyzyň maýa goýunmawatda özüne çekijiligini ýokarlandyrmaga, ilatamyzyň hal ýagdaýyny hasa gowlandyrmaga ýardam eder. Halkyň sarp edýän haritlarynyň çykarylýan meşgulleriniň dokma senatynyň önümçi guwatlyklarynyň artdyrmagy bilen birlikde hyzmatlar ulgamyny ösürmäge iri maýa goýunlary gönükdirilýär. Haritlaryň köp görnüşli hemde ýokary hili we ekologiýadan arasy bolmagy hormatly prezidentimiň halkymyň ýaşaýyş durmuşy üçin has oňoýly şertleri döretmäge gönükdirilen durmuş uğurly siýasatynyň aýdyn netijelerinden biridir. Belenşäli ýurdumynyň dokma senaty her kwatda ýurdumyzda gaýtadan işleýän senatyň okuny ösüşiniň misaly bolmakdan eksporta uğradylýan öňdäwaraji produktlaryň bir hökmünde dünýä bazaryna uly söýden peýdalanýan önümler çykarýar. Her kwatda türkmenistanyň müňlerçesi paýtegirji, dokma, tikin hemem ýüpek önümçiligi kärhanalaryna dähme çekmek bilen daşary ýurtlarda öňürilýän şunyň ýaly önümler bilen bäsleşmäge okuyuply dokma önümleriniň giň görnüşini öňürýärler. Ýurdumyzda öňürilen dokma önümleri köp sany sergilerde, şol sany daşary ýurtlarda geçirilýän puwdoklaryň gözden geçirilişlerde görkezilýär we uly söýden peýdalanýan ekologiýadan arasy dokma önümleri dünýä bazarlaryna iýerlýär. Halkara sergisi Sewitde iň awraly dokma önümleriniň gözden geçirilişiniň biri bolmak bilen dünýäniň öňdäwaraji dokma kompaniýalarynyň we sewda merkezleriniň ünsini özüne çekýär. Dünýäniň işgörler toparlarynyň bir ulgamda biziň ýurdumyz bilen hyzmatdaşlyk etmäge barha uly segwirler ýanygny şu gedekki serge gatnaşanlaryň wekilçilikli düzümem şaýatlygy diýär. Bu içeri däp bolan öňden gelýän hyzmatdaşlardan başga da oňa ilkinjigede gatnaşanlar amma 20 şöyle sergide ýurdumyzda öňürilýän dokma önümleriniň ören köp görnüşleri görkezilýär. Paýta söýemi, nakşüplikler we matalar, taýar tikin we trikotaj önümleri, çaýgylar we ullar üçin jinsi egneşikleriniň köp görnüşi, ýüpek süýümi we sapaklar, pan barhat keteni, milli matasy we ile dokulan hali önümleri ýurdumyzyň dokma senatynyň ýeten bilen sepketlerining beýanydyr. Erkwatda Türkmenistan täze tehnologiýalar, ykdysady gatnaşyklary üçin giňden açykdyr we biziň ýurdumyz öz toplan tejribeleri bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlary tanyşdyrmaga taýýardyr. Muny nowatdaky dokma önümleriniň halkara sergisi görkezýär. Onda daşary ýurtly gatnaşyklaryň biziň ýurdumyz bilen hyzmatdaşlyk etmäge uly gadaklanma bildirýänligi öz beýan tapýar. M500 garit nişany täze önümler sergige gelenlerde uly gadaklanma döretdi. Hususana türkmenli mihmanlaryň milli önümleri goran gadaklanmasy täze işleriň öz boşly badalgasyna görler. Hojalyk jemgyýetiniň hünärmenleri hormatly prezidentimiň döwrün talanyna laýyklykda işlemek bilen özümizi öňürilýän önümleriň meşgullygyny hasa artdyrmak boýunça kesitden wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde netijeli işler alyp barmagy döwrewap işlemekliň milli nusgasydyr. Paýtagymyzdaky MB hojalyk jemgyýetiniň deri önümlerden taýýarlanýan durly önümler ýokary hili dünýä talaplaryna laýyk gelýänligi bilen tapatlanýar. Deriniň ähli talaplara laýyklykda ýokary derejede işlenilmegi netijesinde taýýarlanan gön bütün dünýäde hünärmenler müşteriler tarapyndan aňyry başga taplanýar. Gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň özgörtmeleri esasynda ykdysadyýetin hususy podanyň ösdürilmegine aýratyn ünsürlýär. Ol ýokary netijeleriň gazanylmagyny üpjün edýär.
Älki döwürde milli önüme enerjilaryň haritlarynyň giňerimde peýda bolmagy bu ýurdaky öteşiň ýokardygyny görkezýär. Şu nokta nazardan işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýola goýan milli önümçilikleriň birem paýtatymyzdaky miras Sen Nur kärhanasydyr. İşe örtelekeçiler bu gözden geçirilişde täze milli döwrwap önümlerini görkezmekle Türkmen medeniyetiniň milli egneşikleriniň häzirki döwürde istek bildirýänleri üçin uly gymmatlyk şöklenýärler. Milli önümleriň häzirki zamanyň ötüşini nazar almak bilen döwrwaplaşdyrmagy hemmelerde istek artdyrýar. Çünki milli önümlerimiz ýokary hili bilen tapatlanýar. Halkymyzyň watançylyk hemde milli medeniyetimiziň diýipleri ýaşlarymyz üçin geçmişi şuny we geljegi birleşdirýän nusga mektepler. Ýene mamalarymyzyň nusgalyk ömür ýoly mehir siňdirip döreden şeper eli işlerim ähli türkmen giňligi üçin görüllü mektebidir. Hemde kämil sunatyň ewidilik mukamydyr. Halkara Tergi Ýarmarkasyna milli önümçilige degişli diwarlyklaryň köp bolmagy aýratyn ähmetlidir. Bu ogruň ösdürmegi degişli önümlere istem artmagy bilen baglanşyklar. Bakar gözelligi ady bilen ilkinji gedek öňdürilýän hoşboý istem milli önümler dünýä nusgalyk işleri bilen bäsleşmäge kuýpludyr. İşler amal asyrlaryna Türkmen tebigatynyň esasy uğur bolýan önümleriň geçkinli harida öwrülmegini şertlendirýär.